Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçıları. Mehriban yaşlar, Atavatan haberleri gepleşigimizi ve dünyanın iň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýurtlar boýunça ýetirmege dowam edýär. Bilşiňiz ýaly, ýaş oglanlar gyzlarymyz ýurdumyzda we dünýäniň durly kunjaklaryny bilim alýarlar. Şonu daşar ýurtda alynan ýokary okuw mekdepleriniň diplomynyň Türkmenistanyna ikrar edilmegi üçin ýüri fanawdaky ýokary okuw mektepleri bolmalylar. Türkmenistanyň bilim ministrligi her ýyl şeýle fanaw kabul edýär. Biz öň Türkiýanyň, Russiýa Federasiýasynyň, Ukrainanyň, Belarusyň, Gazagystanyň, Gruziýanyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, şeýle hem Hytaýyň, Germaniýanyň we Hindistanyň, Koreýanyň, Birleşen Arap Emirlikleriniň hemde Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň sanawyny ýetiripdik. Olar baradaky video habarymyzy Atavatan TV YouTube kanalymyzda tapyp bilersiňiz. Bugün bolsa biz size Wengriýa Respublikasynyň sanawyna giren universitetler baradaky maglumaty ýetirýäris. Bu maglumatlar Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan kabul edilýän, dünýäniň okuw mektepleriniň öňdeligini düzýän halkara guramalarynyň kefiýetleýän sanaw boýunça 2022-nji ýyl üçin ýyllyk maglumatnamasyndan alyndy. Ma'lum bolýarly, awalky ýyllarda Türkmenistanyň bilim ministrligi hem Wengriýanyň ýokary okuw mekteplerini ýokary bilim we magistratura okuw maksatnamalary boýunça seçiwaş işini geçirýärdi. Mehriban tomoşaçylarymyz, egerde siz daşar ýurtda bilim almak isleseňiz, resmi namalaryň terjimesi boýunça makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Hormatly tamaşaçylarymyz, egerde siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytyndan tapyp bilersiňiz we Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemek dowam edin. Gepleşiklerimizin indiki sanyny görüşýänçek hoş, sag bolun.